Men bir bakyşda aşyk boldum. Men üç diýemde yzyňa bakarsyň. Bir. Iki. 1228, 1229, 1031. Men size häzir ýörite başa-baş söweşler sungaty boýunça men size onlaýn kurs görkezmekçi, nähili özüňi goramak barada. Häzir ýörite meň dostum Gaýgysyz Atabaýew maňa kömek eder. Köçede geçip barýan wagtyň ýörite saňa şeýle kömek a a şeýle bolar Gaýgysyz. Ine geldiň şeýle aşagyndan geçdiň-ä, şondan soň seni a a a a haçanda gönurgy bolan ine gönurgy hop sakladyň-a a a e a e e haçanda aşakdan ataka gelýän-ä hop tutduň i aýlaýaň hiç haçan adam duýdansyz durka şony hiç haçan urmaýar a a a a a. Urgulary aýak bilenem saklap bolýar. Gördüňiz dämi? Ine, haçanda ataka edýär. Hökmanyň suratda şuny saklajak bolmaly. Hop, aýagam bar-a, görýäňmi? Aýagam zyňk bolýar. Ýöne beý tutdy, görýäňmi? Ýöne tutanda-da men häzir bu elim bilenem urup bilerin. Näme boldy? Мой цвет настроения черный. Цвет настроения черный. Цвет настроения черный. Черный, черный. Мой цвет настроения черный. Geldik ýöri. Abi, ýuwaşraga çykyp men iliň maşynyny zaýalaýaň. Näme açma, näme açma? Mü? Ýene deými? Mü? Açýa nä açmany? Içinde adam ýok-ow. Zaýlansoň maşyn zaýlanýar, meňki zaýlananok, meňkiň burçy degýär. Ýöne içinde adam bolany-da maňa bildirýän ýeri ýok, düşünýäňmi? Ýanyňda kim oturanyna habaryň bolsun. Düşünýäň? Şamalagyny çaşyraý içinde kim bolanyna-da. Adam bar eken. Gaýrat et Eziz meni azajyk galdy. Gürlemäýdä o. O garak ýu. Bagyşla Myrat, indi biz hiç haçan bile bolup bilmeýäs. Meniň öýümdäkiler seň bilen bolanyma razy däl. Asman aglaýar ikimiz üçin Hem aglaýar hem daglaýar kalbym Bu dertleri atansyň başyma Söýgimiz soldy.